Batça hiç kimde yok korobka gerek diýsem, şolary usul galyp katalymyz var. İçinde 1000 tane korobkan görnüşleri, i razmerler var. Taýynjak. Bular pizza korobka bolsun, kiçik razmeri. Pizza korobkan ul razmeri. Bular ekran korobka, pçony, wafli, koyokolar salma. Şun içine açýan. Haýsy korobka gerek? Bu korobka gerekmi? Bu korobka gerekmi? Beredim. Stakan oýlýanja, pomidor korobka. Luboy maksatlara göre, özüňize göre saýlap bilýän şuwady. Edýän ölümçiligiňize göre saýlap bilýän tutorialy. Owlady bilen çyzgylanda bilen bile taýynjak. Obrazesler. Umuman nähile korobka gerek bolsa, isleňize göre hemme işlerini bir ýerde bitirip berýär. Bahalarymyz zawod bahalary, korobkalar, çyzgylarym, ýa-ni bıçaklarym zawod bahalary. Usul galyp, bizle galyp.